Sekizinji jelese talagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bir nene näçden sorag bilen bir jelese Allahdan nesip etse tökederis. Awalky sorag şuň üstüne, jawan ogullar soraýarlar, Ahun aga diýýär, men diýýär gaharyma aýtdym diýýär. Aý men gaharym bilen aýtmaklygym hökmi üýtgetmeýär diýýär. Ýok musulman doganlarym. Gaharyň bilen aýt, aslynda şuň özi Tüýjürkme aýdylýan gürrüň däl, şeýdä. Gaharyň şu talak berilýär, kynçylygyň gürrüňi, narahatyň gürrüňi, ýürek agyryň gürrüňi, gyýkçyň gürrüňi-de şeýdämi? Hoşlukda aýdylýan gürrüň däl o. Onsoň şo taýdan mana gaharçe sen mana hem sukun, arameş jaýly boldy aýt, çe gaharyň gelip aýt, fark etmeýär musulman dogan, şu suratynda talak bolýar. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Tälatun üç zat bar diýipdir. Jidduhunne jiddun, jeddisi jeddi, we hezluhunne jiddun, şohysy jeddi diýipdir. O näme? Awalkysy talak, ikilenjisi nikah, üçünjisi ruju. Bir adam zenany talak berýär, soň ruju etýär, şohylap ruju etse, ruju bolýar. Bir adam nika meselesinde, nika falanyň bilen falany şu ýerde aýdylýan kepleri aýdyp-da, sen kabul etýäňmi, etdim diýse, hotba näme bolýar? Şohylap etse, şo wagt şo aýal şoň kol oýlanýar. We şoň-da biri näme? Talak musulman doganlarym. Onsoň şo taýdan manahym, muny sen şohylap aýt, Jetdiläp aýt, hiç fark etmeýär, höküm öz jaýynda sabyt bolýar. Ýene bir sorag şuň üstüne, ki şu wagt il arasynda adamsy gelip marahyň zenasyny talak berýär. Adamsy-da kabul etýär talak bolanlygyny, zenasy-da kabul etýär talak bolanlygyny. Ýöne bela nisbet bäzen erkekler bar, namartlyk etýärler. Namartlyk nämäň üstüne? Datgaň üstünden sen hop çäreň ýok, şo siz barsa Bir sedatlar biziň aýagymyz gir bolup biziň aýagymyz datga açylygly. Ola-da gynansak-da biziň öz fykhymyza görä köplenç ýerlerde amal etmeýärler, şu gürrüňi uzaklaşdyrýarlar beter. Uzaklaşdyrýarlar. Onsoň şu sada çebesa erkekleri bolýar ki öz zenanlaryna ezýet berýärler. Bilip dur, talak edipdir ha. Talak-da bolupdyr, zenan-da bilýär, erkek-de bilýär. Emma şoňa ezýet berjek bolup şo kanuny zada barak gezek galanda, çünki zenanaň şaýady ýokmuş şu mesaýylar gaty ezýet berip zenanaň gaty sorsa ynjytýarlar. Şunuň hakynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir zalym adamlar hakynda aýdan gürrüň bar. Pygamber näme diýýär? Ittaki da'wetel mazlum diýipdir. Mazlum adamyň dogasyndan gorkuň diýipdir. Haýsy bir adam fark etmeýär. Bir adam iki sen şoňa zulm edip duran bolsaň, o-da mazlumdyr bolup duran bolsa, Pygamber Hudaý näme diýýär? Ittaki da'wetel mazlum. Mazlum bolup duran adamyň dogasyndan gorkuň. Zulm astynda galyp duran adamyň dogasyndan gorkuň. O näme diýip? Fe inneha leýse beýneha we beýnellahi hijabun. Şol adamyň dogasy bilen Allah Taalanyň arasynda perde ýok, Hudaý Taala kabul etýär diýýär şony. Onsoň şo taýdan ol erkekler iki zenanlaryny şu endidik gezip ýärler, şu formarahym Hudaý ynjydyk gezip ýärler. Olar gaty Alladan gorkmaklyk gerek ýagny. Otur aýally oglum hem hulasa araňda gürrüň düşüpdir, bir bolmaly däl ýagdaý bolupdyr, talak bolupdyr. Indi sen ýamaşan durmuşa çykjak bolsaň, şo ýaňky datgärlik gürrüň bar ahy, şony orta hulasa biz çärämiz ýok, başa gelen göz görer diýipdir, şo çekip-de, şony şol datgär ýüzünden-de işdemizi dogrulap, soram inşallatala durmuşa çykmaklygymyz gerek. Ýogsam yzynda muň nagdyr-ha kynçylyk bolýar. Ýene bir sorag şu, dykgat ediň. Talap şer'en talak bolupdyr. Şerigat boýunça zenan-da bilýär talak bolanlygyny, erkek-de bilýär talak edendigini. Emma datga ýüzünden näme? Kagyzy ýok, zady ýok. Eger ehýanan haýsy bir erkek adam şony boýun alsa, alahym ýöne şerigat taýdan nika etmekligiň iraty ýok. Emma yzynda nägadyr-ha kynçylyklar bar, ki görseň bar adamzady olakon-olakon harja goýýar. Goşa talaga sebäp bolýan zatlaryň özi näme? Arada ýürek agyrtýan zatlar-da Siz jawan oglanlar men şu ulakan nesihatym şu musulman doganym dykgat ediň ode nike edeňizde baryp mähzer ýazyşmaly bolaňyzda şu tada henefi mezhebiň tersine nagadar zatlar bar şolary imza etmelilerden düşündirip bilýärmi henefi mezhep boýunça şol wagty sen şu zady bar ahim sen ýa septe izdiwaja barýaň ahim Mehzere baraňda, şolaň bar hem şu defterçesinde nagada-ha zatlar bar, biziň mezhebimize ters, biziň düzgünimize ters. Şolary imza etjek bolaňda, ýekan-ýekan okypjyk, düşünipjik baryp imza etmeli. Ertirki gün bir bolmaz iş bolasa, bir gürrüň ajy işde ýaňky bir bolmaly ýagdaý barasa, şo tada bar hem şol eden imzaňyz bilen şo zady sen gaty daraň-direňe oklap bilýärler. We siz aýallyk olar-da aýdaýyn. Siz aýallygylla-da, haýlasa, awal bir süýjülik bilen barşypdyrsyňyz, hulasa muny her gawaryp, gawaryp alynýar aýal diýerler, gawarmasaň alynýan zat däl, gawaryp barypdyrsyň, indi hulasa gürrüň ajyşypdyr, be her nefi sen hulasa şu suratynda bar ahym, sen aýryşmaklygyň ugruna düşüpdirsiň, ol erkek adam. bilmäni mähzerde şu suratdan barak bilmän nagda imza edipdir, adamym imza etdi diýip, bu günki gün gelip bar döwlet maňa berýär diýip, şerigat boýunça biziň mezhebimize ters, sen şondan bir zat almaklygyň saňa 100% musulman dogan haramdyr. Sen oňa bir emza diýýäň, sen 1000 emza diýdi aslynda ýagny. Kazyň hökümi bilen bir zat halal bolmaýar. Kazyň hökümi bilen şerigatda bar bolan soňra bir zat haram hem bolmaýar musulman dogan. Oň şo taýdan iki tarap bilen şeýle bilýäňmi? Iki tarapdan şuňa awal siz şa damatla emza etmek bolaňyzda şony okyp okyp çenji çenjip çenjip gaw aňyrsyny ýetip emza etmeklik gerek. Ondan soň ol aýal dogan ki bar şo gürrüň ajypda şony talak bolanda şony gürrüň orta düşende ol adamsy bilmän emza edipdir gelipdir bar nauzubilla oň malynyň ýarsyny aljak bolmaklyk ýa şoňa meňzeş ýok ýok zatlar hereket etmeklik şular näme etýär bilýärsiňmi şerigat boýunça O mal bize halal etmeýär musulman doganlarym. Allah hemmämize towfyk bersin. Hä ýene wede bir soňky aýtjak gürrüňim şuň hakynda. Şi toýuň hakynda näme diýip talak känenler bilýäňmi? Istihara diýip bir zat bar. Şu istihara bilen öýlenilse, istihara bilen aýal alynsa, istihara bilen durmuşa çykylsa, istihara bilen gelin alynsa, istihara bilen suraty barahym, sen barahym gyzyň birini berseň, inşallah taala 199 Ýaşaýyş gowy bolar. Isgar diýenleri näme? Işiň Hudaýa salmaklyk. Oň bir tertibi bar. Namaz okyp bir Hudaýa salmaklyk bir ýoly bar. Gürrüň bergilje. Kime gerek bolsa inşallah men şony ibereýin inşallah. Şo tertipde öe getiň jawan doganlarym. Howlukmaň. Ella billa gerdeni molla men palanyny gowurdym almaly ýok musulman dogan. Sen gowuran şaýat teleke bolsun. Sen gowuran şaýat geljek hem oňuşmajak bolsun. Sen gowuran şaýat saňa ýaňy görä bolmasyn şeýdem kim bilýär? Allah Taala bilýär şo zatlary. Şo zatlar hem bir hemme Allah Taala bilýär. Şony Hudaý tapyp şony öwe gitsek inşallah beter günäňşymyz inşallah gülalalyk bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.